Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň möçberlerini azaltmak, ýurdun bazarlaryny yerli haritlar bilen elleter bahadan üpçün etmegi tawşyran mahaly Aşgabatda ýumurtganyň gytçylygy emele geldi we olaryň bahasy telim etse gymmatlady. Azatlyk radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly habarçysy indi 5 gün bäri paýtagtyň bazarlarynda hususy we döwlet eýçiligindäki dukanlarynda ýumurtganyň tapdyrmaýandygyny aýtdy. Ýumurtga düýbünden satylmaýar. Ondyňa soňky 2 güniň dowamında paýtagtyň parahat etrapçylaryndaky döwlet dukanlarynda çäkli möçberde satyp başladylar. Onu ir saat 6:30-da, ýagny dukanyň iş sagaty başlamadan 1,5 saat öň satýarlar. Adamlar ir seher bilen uzy nowatlara düzülýärler. Her adama bir otu, ýagny 30 ýumurtgany 20 manada satýarlar. Mundan 5 gün ozal onuň bahasy 12 manada barabardy. Bu ýerdäki ýumurtga ýarym sagatyň dowamında satılıp gutarýar. Soňra adamlara ýumurtganyň ýokdugyny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Türkmen lideri 3 noýabrda geçiren video şekilli iş maslahatynda ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli yerli haritlar bilen elleter bahadan üpçün etmek bilen baglanşykly meseleleri söwda toplumynyň öňünde durýan wajyp meseleleriň biri bolup durýandygyny hem aýtdy. Türkmenistanda un, ösümlik ýagy, şeker we çörek ýaly adyk önümleriniň gytçylygy indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna iPhone 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin onu her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Prezident täze ýyl münasibetli bazarlary ilatyň isleg bildirýän haritlary bilen doldurmagy tapşyrdy. Ministrler kabinetiniň 30 noýabrda geçirilen mejlisinde vice-premier Çary Gylyjew täze ýyl bayramy münasibetli ýurdun bazarlarynyň ilatyň isleg bildirýän haritlary bilen üpçün edilişi barada Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hasabat berdi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary bilen gürrüňdeş bolýan ençeme ýaşaýjy ýurdun bazarlarynyň diňe täze ýyl bayramçylygyny däl eýsem el mudamyda azyk önümleri bilen üpçün edilmegini talap edýär. Türkmenistanyň azyk önümleriniň hususan un çörek önümleriniň ýetmezçiligi dowam edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary soňky 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny maglumat berip gelýär. Tutuş ýurtda döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlaryň fonuny hatda paýtagtda da çörek adam maşyna çäkli möçberde satylyp başlandy. Ýa-da Prezident Berdimuhammedow 16 noýabrda geçiren maslahatyny Aşgabatyň täze ýyl bedegleriniň türkmen äheňlerini bolmagyny talap edipdi. Munyň edýän Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy 21 noýabrda häkimiýetleriň ýetip gelýän doňuz ýylyna degişli täze ýyl bedeglerini doňuzyň şekillerini ulanmagy gadagynçylyk girdenligini habar berdi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagtyndaky jaýynyň elinden alynanlygy barada şikaýat eden 82 ýaşly pensioner ýitirim boldy. Kaka Gurbanowyň ýitirim bolanlygyny Türkmenistanyň kronikasy neşri 2 dekabrda habar berdi. Aşgabatly pensioneriň ýagdaýy barada Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy uranmasynyň bu web saytynda 20 maýda habar berilipdi. Kaka Gurbanow video çykyşynda jaýynyň bir kanun elinden alınandygyny özü gurrun beripdi. Neşriň habar bermegine görä 27 noýabrda Gurbanowa Aşgabatyň bir kararlyk etrawynyň prokuraturasyndan jaň edip 11-nji otaga barmagyny talap edipdirler. Şol gün Gurbanow ören ýarawsyz bolan soň diňe 29-na baryp bildi. Prokuraturada ony kabul etmediler. Nowatçy onuň işiniň polisiýa tapşyrylanlygyny aýdypdyr. Polisiýa da oňa prokuraturanın derňewçisiniň arz edip Gurbanowyň ony kemsidenligini aýdypdyr. Indi otur öýüňde we garaş haçan gerek bolsa el bagyny alyp iziňden bararlar diýip polisiýa ofiseri
bäri oňa aýtdy diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri habar berýär. We 82 ýaşly goja Kaka Gurbanowyň 30-njy noýabrdan bäri telefon jaňlaryna jogap bermeýänligini belliýär. Türkmenistanda öz problemalary barada açyk edýän we häkimetlere kömek sorap ýüz tutýan adamlaryň ýydarlanmagy bilen bagly ýagdaýlar öňüm ýüze çykypdy. 2018-nji ýylyň baharynda Türkmenistanda ýaş aktivist ýitirim boldy. Osmaniýe Universitetiniň studenti Umrozak Omarkuliýew Türkiýede türkmen studentleriniň jemgyýetini döredinligi barada Azatlyk radiosynyň gurrun berdi. Edýän türkmen häkimetleriniň çaklygy boýunça Türkmenistana baran Umrozak ýitirim boldy. Soňra ol türmede tapyldy. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlep ölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.